Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Eferde Salam Dogan programmasy. Onu Praga'da stüdyodan men Ýogşan Anurwan alyp barýar. Hünärmen Serdar Berdimhommedow şuňky medeni siýasy işlere garşy çykyp bilermi? Öz ýurdunyň taryhyna döwrewaplyga garşy çykýan lider hökmünde ýatlanlarmy diýen soraglaryň döreýänligini. Emma özünde häzir bu soraglara hiç jogabyň ýokdugyny aýdýar. Azatlyň soňky döwürde has ýakyndan eýdarlayan temalaryny, hususan gender deňligi, jinsi sassak kemsitmeler baradaky aladalaryny sebäp bolan häkimetler yerli medeniýetiň habarlaryny günnelik şekilleriň geýmeşik talaplarynyň nähili ýowuz derejelere ýetirilýändigini açyk görkezýändigine garamazdan ýurtda dilden berilen buyruk esasynda giýrilen dress code bir eşik duygunyň bardygyny düýpden inkar edýärler. Ýöne dress code azatlygyň yerli habarçylar bilen pikirini paýlaşan raýatlaryň sözlerine görä ýurtda çuňlaşýan sosial deňsizligiň diňe bir meselesi bolup durýar. Saglyk programmasyny we Progress fonduny esaslandyrjy Aynawat Ýaýlymowanyň azatlygy New Yorkdan telefon arkaly beren gurulmagyny aýtmagyna görä Türkmenistany zulüm sistemi sedewar bolýan aýallaryň gaçyp atalgy, howanarlyk gözläp ýurt tutup biljek ýeri, sosial goragullygy ören pes ýagdaýda. Mundan başga habarçylarymyzyň ýazmagyna görä, goly ýuka maşgallarda kemale gelýän aýal gyýlaryň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary, agyr ýagdaýlara alyp gelýän haksızlıklar yurttaky ýapyklyk zerarly köplenç bilinmeýän galýa. Azatlygyň täzelikde döredilen Salam Dogan gepleşiginiň bu gedekki sanyna hem şu beýleki ýagdaýlar bardy gurrun ediler. Egerde dinleyijilerimiz Türkmenistanyň ýagdaýlary bilýän adamlar öz tejribelerini, pikirlerini paýlaşyp bu işe öz goşantlaryny goşsalar, redaksiýanyň işgärleri olardan ören minnetdar bolardy. Geçen gedekde bolşýaly bu gepleşigimizde hem habarçylarymyzyň ýurt içinden iýeren maglumatlaryny Aynawat Ýaýlymowa bilen söhbetdeşligi dinlersiňiz. Salam Dogany hoş geldiňiz, eziz dinleyijiler. Aynawat Ýaýlymowanyň pikirçi, kemsitmeler meselesini çözgütdiňe dinanlaryň aktivligini baglanmalylar. Biz bu pikirden biraz daşlaşmaly ýa-da bu garaýşy biraz üýtgetmeli hünärmen pikir edýär. Şonuň bilen bir wagtda ol jemgyýetdäki uludymyşlygy, konserwativ pikirlenişiň agdyklyk etmegine garamazdan pozitiv alamatlaryň hem bardygyny, sosial mediada aýal gyýlaryň hukuklaryny, azatlyklaryny gorap, gorkman çykyş edýän erkek oglanlaryň özüni begendirýändigini belledi. İkinci tarapdan Jenewadaky maslahata gatnaşan türkmen wekilleri jogapkärçilikli wezipini alan aýallar ýurtda aýal gyýlara garşy saklanyp galýan basyşlaryň dowam etmegine hyzmat edýär diýip hünärmen aýtdy. Şu duşukda ähli gatnaşan aýallar şu sistemanyň dowam etmegini üçin edýärler. Türkmenistanyň delegasiýasy. Hormatly dinleýijiler, Aynawat bilen söhbetdeşligi geçmeden habarçylarymyzyň Türkmenistanyny pikir alşan adamlarynyň käbiriniň aýdanlaryndan bölekleri eşitdirmegi makullyk. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan raýatlar soňky ýyllarda köpelen gender deňsizliginiň hususan da 2-3 aýaly ýa-da ondan hem köp aýal bilen ýaşaýan erkekleriň garawsyzlygy esasynda çuňlaşýanlygyny aýdýarlar. 2-3 aýally bolmak ozal hem bardy. Ýöne soňky döwürde has hem köpeldi. Munyň bir sebäbi zähmet migrasiýasy bärdäki maşgalatynyň talagyny berip daşary ýurda giden ýaşol ýerde galýan erkekleriň sanynyň köpelmegi bilen bagly. Baý gartaşan adamlaryň içinde 18-20 ýaşly gyýlara öýlenýänler hem bar. Öňler ikinji aýalyň bardygy gizlenen bolsa, indi bu hili gatnaşyk barha açyk häsiýete eý bolýar. Egerde birinji aýal öz nägileligini bildirse, oňa islan wagtyň aýrylyşyp bilersiň, öýden gün bol diýen ýaly sözler aýdylýar. Ýöne birinji aýallaryň ikinji, üçünji aýallardan bir tapawudy bar. Olaryň gaýyn tarapy köplenç birinji aýal bilen gatnaşýar.
Soňky döwürde gelin gyýlaryň arasynda biriniň birincisi bolanyndan ikincisi bolanyň has gowy sebäbi ikinji aýalyň adamsynyň ýanyndaky gadyr gymmaty ýokary bolýar. Gaýynlaryň gepini ýa azaryny çekmeli däl, diňe öz ýan ýoldaşyň göwnüni tapsaň bolýar diýen ýaly pikirler köpelýär. Hatda erkekler ikinji aýalyny has güýçli söýýär diýip açyk aýdýan aýallar hem bar. Azatlygyň aýry-aýrylykda gürleşen söhbetdeşleriň tasdiklamagyna görä aýal gyýlaryň hal ýagdaý garaşsyzlygyň başga ýyllarına ýagdaý bilen deňeşdirilerine hem gaty peseldi. Ýurtdaky agyr ykdysady krizis çörek tapmak kynçylygy aýal gyýlaryň aň düşünjesine agyr zar burýar. Söýgü, halaşmak ýaly sözler inni 15 ýyl mundan öňkü köni modadan gaçan gep gurrunlary öwrüldi. Birinji nowbatda erkegiň puly bolmaly. Eger puly bolsa 18 ýaşly gyýlar 40-45 ýaşly erkege de odul birnäçe gedek öýlenen erkege de kän ýaýdanman ýa-da gyssanmaç durmuşa çykýar. Odurlar telpegi agan aýrylyşan ýenýaly gurrunlar edilerdi. Inni ol gurrunlar köneldi. Gyýlaryň we gyýd berýän ene atalaryň arasyna baglyşylýan nikanyň udagy çekmejekdigini ýüz göterim bilýän, emma 5 manat pul üçin oýlanman toý edýän adamlar hem az däl. Netijede köp wagt geçmän bir pully erkekden 6 aýlyk gowruli bolan ýa-da bir çagasynyň elinden tutup atasy öýüne gaýdyp gelýän gelinler köpelýär. Şu hili ýagdaýlar bilen baglykda gowrusynäk çagasyny aýyrtmak isleýän, ýöne maddi ýa-da kanuny päsgelçiliklere sebäp bolýan aýallar hem köpelýär. Ýöne nikah döwlet edarasyna resmileşdirilmedik bolsa, gowruli bolan gelinler öz wagtyna lukmançylyk gödäwçiligine alynmaýar we çagasyny bir kanuny ýagdaýda pul berip aýyrdyp bilýär diýip adatlygyň söhbetdeşi aýallaryň sosial gorowlulugynyň peselmeginiň jemgyýetde barha kän mesele döredýänini, emma hökümetiň bu meseleleri açyk boyun almagy, maslahatlaşmagy taýýar däldigini, munyň jemgyýetdäki sagdynlygyň, bagtly durmuşyň peýdasyna bolup bilmejekdigini hem söýdüne goşdy. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, salam dowany gepleşigimiziň hemişelik söhbetdeşi. Saglyk programmasyny we Progress fonduny esaslanyrjy aýny wagt ýaýly bilen geçirilen telefon söhbetdeşligi esasynda dowam etdirýär. Aýny wagt Türkmenistanyň Jenewada zinanlara garşy kemsitmeleri ýok etmek meselesinde beren hasabaty we özüňizde galan täsirler baradaky gurruny dowam etdirsek, sizde ýagdaýyň üýtgejegine nähildir bir umyt döredimi? Bu soraw berýänimiziň sebäbi prezident täzeleninden soň Aşgabatda Günwatar bilen hyzmatdaşlygy güýçlendirmek gerek. Diýmek ol öz iýmizini halkara awraýyny gowlandyrmaly. Ýaş prezident öňkü öýberlen ýalňyşlyklardan sapa galmaly diýen ýaly pikirler döredi. Elbette onun käbiri biz ýetirer, meselem anyk abort meselesine, şu ýagdaýyň bizim düşen ýagdaýymyzyň saglyk gurulmasynyň rekomendasiýalaryna çapraz gelýänligi barada biz başlygymyza ýetirersek belli etdiler-de, bunu anyk aýtdylar. Ýöne men şoňaly entek gynansak da umyt döränek sebäbi aýdyşym ýaly hiç hili işaret ýok. Hakyky praktiki taýdan bellesek de, aýdyşym ýaly 2006-njy ýyl, 18-nji ýyl, 24-nji ýyl hasabatlar, anyk çykyşlar websaytda şu dur. İslenlik raýat interneti bolan ýagdaýyna e-maillarlaryň çykyşyny, çinowniklaryň çykyşyny özü oturup görüp bilýär-de. Biz anansa ananmasa bizim aýdýanymyza. Ýöne şu taýda hiç hili işaret ýok. Aýtam, men pikirimçe Burkyň has köpelenigini görkezýär. Delegasiýaň özüniň alyp barşyndan ulanýan dili şu ýagdaýlara seresek. Onu siz ýurtdaky basyşlar has güýçlerini diýip pikir edýärsiňiz. Bu pikiriňizi has anyklaşdyryp bilmezmisiňiz? Indi şu ýoşuna howa basyşlar güýçlerini we artdy. Ykdysady medeni izolasiýa çuňlaşdy şu wagt. Bu kontekstde ýurdun halkara awraýyny gowlandyrmak barada konstruktiw ähengde söhbet alyp barmak gaty kyn bolýar. Elbetde adamda öz ýalňyşyndan sapak almak mümkinçiligi ilmidama bar. Ýöne men bir zat belli geçesim gelýär. Ýöne bizim jemgyýetimizde zorluk bu bir güýç diýip hasaplanýar. Şu wagt duýgudoşluk, raýdaşlyk ýaly zatlar ejizlik hasaplanýar. Öz ýalňyşyňa düşünüp göýberen kemçiliklerini boyun almak
ijidi kasaplan yaşuwat, gynansak da şoň üçin soraw döreýär. Serdar Berdimuhammedow şu medeni syýasy güýçlere garşy çykyp bilermi? 2 ýyl boldy da şu wagt öz ýurdunyň taryhyna döwrawaplyga garşy çykýan lider hökmüne ýatlanlarmy diýen menne sorawlar döreýär. Menne jogap ýok şu wagt. Şu sorawga degişli gelin ýöneke şu dress kod alalla. Dress kod barada gatken çykyşlar boldy. Mehri Bäşimowa delegasiýanyň baş tutany bir näçe gedek yerlikli we yerliksiz kommentariýalary şu boýunça etdi-de, kommentariýalar berdi. Gaty emosional ýagdaýda berdi ögem. Bizde dress kod ýok diýe, aýal gyýlarymyz ýeni eşikler saýlamakda erkinliği. Bunu sözü ananyp bolar. Ona näme üçin delegasiýanyň şu ýyl 10 adam gatnaşdy. Delegasiýanyň 11 agzasy aýal gyýlardan düzülen. Şu aýal wekilleriň ählisi türkmen köýnekli, türkmen milli giymeşikde oturdular. Arasynda 16-njy ýylda bir wekil Ýewropeýli eşiklidi. Şu wagt şol Ýewropeýli eşiklem birje wekilim bolmady başga eşikde. Ýa-da ýene bir zat belläsem näme üçin mediada, döwlet mediasyna ýylyň dowamyna birje-de Ýewropeýli eşikli raýat surat alynanok. Indi şol Mehri Bäşimowa diplomat bolup Nepal, Ýaponiýa ýarly ýurtlaryň wekilleriniň arasynda medeniýeti, şeýle milli eşigi baý bolan ýurtlaryň wekillerine biziň milli eşigimiz ýogadan dünýäde siz näme ony giýmezdingizmi diýip ýüzlenmegi halkara derejede gaty utançaly görünýär. Men gaty utanyrdy. Siz Türkmen delegasiýasynyň giýmeşik pozisiýasy barada aýdyp anyk näme diýmekçi bolýarsyňyz? Bu ýagdaý, ýagny eski ýagdaý Türkmenistanyň halkara awraýyny gowlandyrmagyny peýda etmeýärmi? Pikiriňizi has anyklaşdyraýsaňyz. Siziňçe Türkmenistan halkara awraýyny gowlandyrmak üçin anyk näme etmeli? Indi şuňa zatlardan men diýjek bolýanym şuňa zatlardan biz ýüze urmeli, hökümet ýüze urmeli, ýurt dolanşygyny döwrewaplaşdyrmaly, reformirlemaly. Munyň üçin syýasy erk gerek. Aýna wagt Türkmen häkimetleri mundan öňki ýyllarda hem başga pikirleriň, şol sanyny halkara uramalarynyň hukuklar we azatlyklar baradaky talaplaryny, kanunlaryň durmuşda ýerine ýetirilmeýäni barada aýdanlaryny inkar edip geldi. Şol wagtda da adamlaryň maşgaladaky sütemlerden, okugdaky we işdäki çäklendirmelerden, kemsitmelerden, şol sanyny giýmeşik galyplaryndan, hökümetiň ählilada gatnaşmagyndan gaty ýadanlyk aýdylýar. Şu ýagdaýda türkmen aýal gyýlary okuw, iş, azad erkin durmuş meselesinde hökümetden kömege ýa ýumşaklyga garaşmalymy? Ýa-da bu olaryň dini özlerine bagly bir meselemi? Gaty bu soru men ilki bilen bir şu ýygynyň kontekstine bolan tesvir, kommentariýa barada belläp geçetim elýär. Şu ýygnakda delegasiýa soraw berildi. Siz nähili anyk işleri geçirýäňiz ýurtlarda şu stereotipler bilen görüşdi. Aýal gyýlar barada näde dogry we ýanly düşünjeler barada nähili usullar ulanýaňyz diýip anyk soraw berildi. Şu ýerde delegasiýanyň baş tutany onu stereotiplere düşünmek ve garşy çykmak adama bağlı diýip belledi. Biz bu iş barada pikirlener diýip hiç hili maglumat jikmejikler, hiç hili maglumat berilmedi. Men pikirimçe şu ýerde çuňur bir adama bolan filosofiýa garaýş ýatyrdy diýip pikir edýän. Bu näme aňladýar? Men bunu şeýleşdim, şu ýanka aýdylan jogaby şeýle düşündim. Hökümetin hiç sada garaşmalylar aýal gyýlar, hiç hili kömege garaşma, bir hili ejide ganym, zorlukly, şahsiýetligi ýumruji filosofiýa ýaly men üçin görünýär-de. Öz hemezat maşgala ýüklenen men aýdyşym ýaly zorluk bolanyna da, aýal gyýlar aýlyşanyna da, durmuşa çykanyna da diňe maşgala instituty işleýär. Şu wagtynda hökümetiň hasabyna diňe 2 sany gaçywatalga bar diýip maşgala zorluğundan gaçýan, çykjak bolýan aýal gyýlar üçin ýurdumyzda diňe 2 sany gaçywatalga bar. Indi hemen bir gyzgyn liniýasy bar. Biz bu barada hemen UNFPA guramasy maglumat berip gelýär. Bu maglumat gaty şäkli bolmagyna galýar. Düşnükli däl, nähili meseleler bilen aýal gyýlar jaň edýärler ýa-da näçe adam gaçywatalga barada bilýär aslynda. Kän adam köpçülik bilen ok şu hyzmatlaryň bardygyny. Hemen kän adamlar bu zatlardan peýdalanmakdan gorkýarlar ýurdun içinde. Aýna wagt bagyşlaň sözüňizi böleýin. Eger ýurtda zulüm, sütüm görýän aýal gyýlar üçin döredilen gaçywatalgalar şeýle az bolsa,
zenanlar hökümetten hiç eli kömegi garaşmalyar bolsa ýa-da köp aýal bu meselede düşünjesiz, maglumatsız galyan bolsa, ejir çekenler näme etmeli ýa näme edip biler. Siziň olary hünärmen hökmüni anyk aýdyp biljek zadyňyz ýa berip biljek maslahatyňyz barmy? Şeýle agyr durmuş ýagdaýyny baştan geçiren bolsaňyz, meselem biziň proýektimizde saglyk proýektine Progress online hasabatlaryna bize baştan geçirenlerinizi ýazyp iýeriň hökman. Biz olary anonim ýagdaýda öz hasabatlarymyzda, öz sorawlarymyzda ulanarys. Elbetde edilýän aýal gyzlaryň maglumaty, düşünjesi, magdy ýagdaýy bolanok, olaryň käbiri gahramança garşylyk görkezip ýagdaýdan çykkanlara hem bar. Men olara uly hormat bilen garaýan, olaryň birden özleri çykalyga tapar diýip garaşmak ýalňyş düşünje. Olar kömege mätäç. Bizde şu wagt ähli zat maşgalaň üstüne ýüklenen aýdyşym ýaly döwlet institutlary işlänok. Şoň üçin şeýle ýagdaýa düşen gelin gyzlaryň daş döwründäki adamlar maşgalasy maslahat bermeýän aýala çözgü tapjak bolman ona soraw berip dinlemeli. Şu wagt saňa nähili kömek gerek, nähili gaçwataly gerekmi, maddi kömekmi, şagalaňy saklap bereýinmi, şuňa alyrak dialog gurulmaly. Elbetde ilkinji zat zulüm kabul edilmeli diýip duýgudaşlyk bildirilmeli. Biziň jemgyýetimizde gyzlar ýene-de öz maşgalasyna dolanýar, ejeler, gaýnlar, gaýneneler sen çydamaly, sen bizem çydap ýaşadyk, sen hem çydamaly ýa-da iýerli. Aýna wagt Türkmenistanyny bilim düşünjesi çuň we giň bir näçe daşary ýurt dilini bilýän aýal gyzlar hem bar. Olaryň içinde daşary ýurtlara çykyp okap, işläp ýörenler hem. Eger isleseler, agyr ýagdaýda galan zenanlaryň ýagdaýynyň üýtgenmegine kömek ýa täsir edip biljekler hem az däl. Siz bu meselede, ýagny maşgala zorlugynyň we beýlek kemsitmeleriň öňüni almakda bilim düşünjeli aýal gyzlaryň roluny nähili garaýarsyňyz? Käbirleri bilimli aýal gyzlaryň bu meselelerden çetde durýanlygyny aýdýar. Ýene şol ýoşuna bir jym gowzat bellediňiz. Ştaýda men bu topory bilimli aýal gyzlary, daşary ýurda çykanlar bir näçe dilim bilýänleri, men özüm şo topory degişlediýän bir privilegirowany topor hem. Tebe biz bilim alyp bildik, öz medeniýetimizde düşünýär, bir topor dillerde gürleýär. Şoluň birazajyk aktivlaşmagy zerur bolup durýar. Biraz däl, has hem aktivlaşmagy zerur bolup durýar. Jogapkärçiligi, öz jemgyýetiniň öňünde jogapkärçiligiň duýmaklary gat möhüm bolup durýar. Hormatly dinleýijiler, salam, dogon gepleşigimizi dinlediňiz. Eger bu gepleşik bilen bagly öz pikir garaýşlaryňyzy, teklipleriňizi berseňiz, biz sizden minnetdar bolardyk.